Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqi tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrayan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hemde käbir resmi namalaryň tasdimlaryny araldy. Salam hormatly Misir Kabinetining agzalary, meşhum Misir Kabinetining faally ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde resmi namanyň taýýarlanan tasdimlamaryny serede şeýle käbir beýleki soralar arar maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedowa söz berdi. Vice-premier bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň taslamasynyň taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň oýlançykly durmuş ykdysat strategiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ykdysadyetini durnukly ösdürmek we ilatymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň hemde toplumlaryň özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýänligi belirlendi. Döwlet başçylarymyzyň 2022-nji ýylyň 7-nji ýanwarynda sanyň omarkaly geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde beren taşyklaryna laýyklykda Mali we Ykdysadyet ministrligi tarapyndan degişli ministrlikler, puwdoklaryň durunuş idaralary, vilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Bu maksatnamada gelecek 30 ýylda ýurdumyzda syýasy, ykdysady, durmuş we meden taýdan ýokary depkinlerde ösdürmegi üpçün etmek maksady bilen bir näçe wezipeleri ýerine getirmek gözüňde tutulýar. Olaryň gataryna ykdysadyň düzümlerini üýtgedip guramagy, duranuşyň täze, has netijeli usullaryny bazı ykdysadyt şertlerine ornaşdyrmagy dowam etmek, makro ykdysady we mali durunuklygyny saklamak, tebiği baýlyklardan rejeli peýdalanmagyň, puwdoklary, öýrümçilikleri döwre barplaşdyrmagyň, innowasion tehnologiýalar we kuwatlykları dolu ulanmagyň asabyna tenagat we nitgat puwdoklaryny depkinli ösdürmek, energiýanyň gaýtadan dikedilýän çeşmelerini ornaşdyrmak, şol sanyna vodorod energetikasy boýunça halkara hyzmatdaşlygyny öwrenmek, daş gurşagy goramak, ýaşyl ykdysadyet ýadatyny alyp barmak, sanly ykdysadyety we sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ykdysady, geografik ýerleşiň amatlyklaryndan netijeli peýdalanyp, multimodal ulug geçirgelerini we uğurlaryny döretmek, ulug logistik ulgamlarynyň ösmegi üçin amaty şertleri üpçün etmek, ýer suw serişdelerini ýokary netijeli peýdalanmagyň, hasyllygy ýokarlandyrmagyň, ekologiýa taýdan arasynda obagçylyk öýünlerini öňdürmegiň asabyna azy kopsuzlygyny üpçün etmek, Bäsejige okuyuply eksportdan ýetlenilen we importyň orny tutýan öňümçilikleri çalt depkinlerde ösdürmek, amatly işgürlük gurşagyny kämilleşdirmek asabyna kiçik we orta telekeçiligiň ornuny güýçlendirmek we jemi içerki önümde hyzygy bölegiň paýyny hasda ýokarlandyrmak, döwlet hyzygy hyzmatdaşlarynyň ösüşini işleňleşdirmek, netijeli maýa goýum fiýadatyny durmuşa geçirmek, amaty şertlerde daşy ýurt maýa goýumlaryny giňden çekmek, milli ykdysadyetimizi depkinli, durnukly we toplumlaryň ösdürmegiň asabyna ilatymyzyň ýaşaş durmuş derejesini düýpli ýokarlandyrmak wezipeleri bar. Vice-premier hormatly prezidentimiziň garamagyna bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyny taýýarlamak hakyndaky Türkmenistanyň prezidentiniň kararynyň taslamasyny taýýarlamak babatda teklip edildi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, garaşsyz hemişilik bir tarap watanymyzy mundan meýläkde ösdürmek, ony täze sepkitlere çykarmak üçin täze maksatnamalaryň resmi namany kabul etmegiň wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz gelecek 30 ýyl üçin strategik maksatnamada Türkmen döwletiniň häzirki taryhy döwürde syýasy, ykdysady, durmuş we medeni ulgamlarda ösmegini üpçün etmäge gönükdirilen ýysasy wezipeleriň kesgitlenmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň ara alyp maslahatlaşmagyna hödürlenjek milli maksatnamanyň her bir düzgünniň ugurdaş düzümleri tarapyndan içgin işlenip taýýarlanmalygyna çekip, vice-premiere bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem döwlet başçylygymyz vice-premiere degişli kararyň taslamasyny taýýarlamagy taşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanov gözüçige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şeýlegem Türkmengaz döwlet konsernine enzamlar we serişler bilen üpsün etmek hemde ilin hyzmatlary ýerine ýetirmek babatda baglyşan şertnamalara goşmaça araşyklar baglaşmaga ygtyýar bermek hakyna kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Şu resminama we Türkmenistanyň prezidentiniň odol gol çeken kararyna laýyklykda Türkmengaz döwlet konserni bilen Hytaý Halk Respublikasynyň CNPC kompaniýasynyň arasynda galkynç gaz känine 16 güýüni himiýa öňümleri bilen üpsün etmek we birok erginlerini taýýarlamak, güýlary ulanmak boýunça teň hyzmatlar ýerine ýetirmek we bir güýlary degişi enzamlar bilen üpsün etmek babatda tölegiň şertlerini üýtgetmek boýunça şertnamalary baglaşmak meýilleşdirilýär. Bir şertnamanyň bakaty 372 milyon 272 min 969 bütün 195 Hytaý yuanyna barabardyr. Şeýlegem Türkmengaz döwlet konserni bilen CNPC kompaniýasynyň arasynda düzümleýän enzamlary gurnamak we galkynyş, garadil we bagaja känlerine degişi hyzmatlar ýerine ýetirmek babatda şertnamalary, goşmaça araşyklary baglaşmak gözüňde tutulýar. Şunuň bilen baglykda döwlet başçylygynyň garamagyna degişi kararyň taslamasy ýetirildi. Netijede bir şertnamalaryň jem bakaty 106 milyon 221 min 809 bütün 171 Amerikan dollaryna barabar bolar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwletimizde neft gaz pudugyny diversifikasiýa bilen ösdürmäge, maýy goýumlaryny çekmäge, ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň gerimligi ýeňeltmäge uly üns berilýäni beledi. Döwlet başçylygyny bu barada aýtmak bilen Türkmenistanyň amala aşyrýan puduklaryň taslamalaryň ýerine getirilmegine gydyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar, ýeri düzümleýän kompaniýalar bilen ýödary beýikli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek we köpügürli esasda ösdürmek boýunça derüç çäreleriň görülmeligini beledi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Hytaý Halk Respublikasy bilen ýola goýulýan döwletary gatnaşyklarynyň üýtgöksiz, dostlukly we netijeli häzede eýdigini kanagatlanma bilen beledi. Milli liderimiziň belleşýäli biziň ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň dürli gurlarda ägir türlü mümkinçilikleri bar. Olaryň üstünlikli amala aşyrmagy diňe bir iki taraplaryň beýiklere däl, eýdem tutuş sebäpden awadançyk we özüç maksadlaryna dolu alaýyk gelýär. Şeýlegem hormatly prezidentimiz täze goýlary buraglamakda we uzal kereke diýen känleri döwre waplaşdyrmakda häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden ulanmagynyň wajypdygyny öňsüçekdi. Munun öýdi Türkmen gazynyň eksport meşgullerini artdyrmakda aýratyn ähmiýetlidir. Döwlet başçylygy maýy goýumlarynyň ýurdumyzda alynýan çygymal serişleri bilen gaýtarylýanyny beledi. Hormatly prezidentimiz degişli karary gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-primeri berdi we resminamadan gelip çykan wezipeleriň ýerine getirilişine bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urady Geldiýew obagy jogyna amala aşyrýan özgertmeler hemde azy köpçüligini pugtrandyrmak boýunça geçirilýän meýilnamalaryň işler barada hatabat berdi. Vice-premier buğdaýy, gowy uýuk bakçy we beýleki obagy jogy ekillerini, meýweli baglary üzümi ösdürip ýetişdirmekde hemde öýre meýdanlaryna ösümlikleriň, keselleriniň, ziýankeşleriň we haşeratlaryň gize çykmagynyň öňüne almak boýunça derüç çäreleriň geçirilýänini aýtdy. Ösümlikleri goramak hakkında Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň ösümlikleri goramagyň 2022-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlananlygy habar berildi. Resminamada almy çäreleri işläp taýýarlamak boýunça işleri geçirmek, ösümlikleri goramagyň usullaryny ulanmagyny kämilleşdirmek gözüňde tutulýar. Şeýlegem bu maksatnamany durumça geçirmek boýunça çäreleriň meýilnamasynyň taslamasyna laýyklykda ýurdumyzda ösümlikleri goramak ulgamyna almy ösdürmek, döwrewap tehnologiýalary we öňdebaş tejribäni ulanmak meseleleri beýan edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, obagy jogyna amala aşyrýan bir ulgama öňdebarjy alma usullary, tany tehnologiýalary giňden ornaşdyrmaň asabyna obagy jok öňümçiliginiň netijeligini ýokalandyrmaga gönükdirilen giňerimli özgertmeleriň wajypdygyna ünsüçekdi. Döwlet başçylarymyz ekin we öýre meýdanlaryny maksady laýyk hemde netijeli ulanmalygyny belläp, hemde iňowy dünýä tejribesinden ugralynmalygyny, ekinleriň hasyllygyny ýokalandyrmak we tokumçylyk uglandyrmak boýunça çäreleri görmegiň mümkindigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz degişli resminama gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-primeri berdi we bir resminamanyň talab laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow dünýä ýurtlary hemde halkara guramalar bilen howanyň üýtgemegi, daş goşagy goramak, tebigatdan erejeli peýdalanmak we ekologiýa hukuklygyny üpçün etmek ýaly möhüm ugurlarda hyzmatdaşlyk ýeňeltmek meseleleri barada hatabat berdi. Bir tarap Türkmenistanyň daşar siýasat strategiýasynda aýratyn möhüm ähmiýet berilýän bir ugurda hormatly prezidentimiziň başçylygyna giňerimli işler alınıp barýar.
Bu ýolgamda ýüňde goýulan wezipeleri üstünlükli çözmek maksady bilen sebit we ählimumy derejede iýligderli işler geçirilýär. Bu wabatda milli liderimiziň halkara başlangyçlaryna esaslanyp bir näçe teklipler taýýarlandy. Hormatly prezidentimiziň karary bilen 2019-njy ýylda tasdiklanan howanyň üýtgemegi baradaky Türkmenistanyň milli strategiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň Paris ýylalaşygyndan gelip çykýan borçnamalarynyň ýerine getirilmegine ileri türlýän ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistanyň 2030-njy ýyla çenli parnik gazlarynyň zyňynlaryny azaltmak boýunça resminama işlenip taýýarlandy. Onu bu maksatlar üçin degişli çäreler geçirmek gözüňde tutulýar. Halkara guramalar bilen hyzmatdaşlykda howanyň üýtgemegi we ekologiýa hukuklarına üpçün etmek boýunça ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak we ulanmak meselleri mühim orna gelýär. Şonuň bilen baglanykda bu urda köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen häzirki wagtda howanyň üýtgemegi boýunça çarşuwaly konwensiýanyň çäklaryny Daniýa padşahlygynyň Kopenhagen şäherine döredilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça tehnologiýalar merkezi bilen ulgamlaryň hyzmatdaşlygy ýoly goýmak teklip edilýär. Bir merkez 2013-njy ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasynyň daş goşaw boýunça maksatnamasynyň we senagat ösüşi boýunça guramasynyň howunarlygyna kerek edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ekologiýa taýdan howpsuz ykdysaty we senagaty ösdürmek babatda ýürütülişdirilen idarasy bolan senagat ösüşi boýunça guramasy bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek ähmiýetli bolup durýar. Büyük gurama bilen azon gatlygyny goramak hakyndaky Viyana konwensiýasynyň azon gatlygyny dargazyjy maddeler baradaky Montreal tesgirnamasy boýunça Türkmenistanyň borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin ýygyderli esasda anyk taslamalar amala aşyrylýar. Häzirki wagtda bu tesgirnamany ýerine ýetirmek boýunça bir näçe taslamalar boýunça degişli resminamalar taýýarlandy. Bu resminamalara Türkmen tarapyndan Obagyjylyk we Daşky Goşaw goramak ministrine gol çekmäge ruhsat bermek teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ekologiýa we daş goşaw goramak meseleleriniň bir tarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri türýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Biziň ýurdumyz bir ulgamda milli derejede toplumlaryň strategiýany durmuşa geçirmek bilen ählimumy ähmiýete bolan ekologiýa we danşygyny öpçün etmegiň mühim meseleleriniň netijeli çözgütlerini işläp taýýarlamak boýunça halkara hyzmatdaşlygyny puturandyrmak boýunça netijeli işleri alyp barýar. Döwletimizde Birleşen Milletler Guramasynyň esas goýujy tebigaty goraş resminamalaryny, şol sanyna biologiýa köpdürlügi, azon gatlygyny goramak, çölüşmäge garşy görüşmek hakyndaky konwensiýalary, howanyň üýtgemegi boýunça Paris ýylalaşygyny tasdiklamak bilen öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine getirmäge üýtgegsiz ygararydygyny hem de olaryň amala aşyrylmagyna üren jogapkary çemelişýäni nurkudýar. Döwlet başçylarynyň birleşýäli Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki ýeri halkara düzümleriniň bilinç minmerinden öňe süren anyk başlangyçlary bu ýolgamda ýöňde goýulan möhüm wezipeleriň çözülmegine, köp taraply hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine, bilelikdäki uluk möhletliğin maksatnamalaryň we taslamaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirlenler. Durmuşyň ähli ulgamlaryna innovasiýa häsiýetli, ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalaryň, ýaşyl ykdysadyýet ýörükläriniň giňden ornaşdyrylmagy, tebigy serişdirleriň erejeli we aýaly peýdalanmagy, energiýa netijelerine getirilmegi, ekologiýa ulgamlarynyň goralmagy hemde gaýtadan dikeldilmegi, sebit we ählimumy derejede durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmagyň mühim şertleri bolup durýar. Türkmenistan özüniň daşar syýasat strategiýasynyň mühim ugurlarynyň biri ökümini ekologiýa diplomatiýasyny öňe sürmek bilen bu ýurda umumy tagallarlaryň jewsleşdirilmegine uly goşant goşýar. Milli liderimiz hödürlenilen teklipleri umuman makullap, vice-premieri Daşary işler ministrine ýurdumyzyň ekologiýa başlangyçlaryny ilerletmek hem de bu ulgamda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen oňyn gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek boýunça işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň vodorod energiýasy babatda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça 2022-nji 2023-nji ýyllar üçin ýol kartasyny tasdiklamak hakyndaky karary gol çekdi. Şonuň bilen baglanykda döwlet başçylarymyz ählimumy energiýa howpsuzlygyny öpçün etmek ornuna ýöýdary beýpiti hyzmatdaşlygy puturandyrmagyň mühim şert hökümine energetika diplomatiýasyny işin durmuşa geçirmegiň zerurdygyny ýene de birgedek belledi. Şeýlelikde alternativ we hususan pis uglerotly energetikany ösdürmek, ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, onuň çeşmeleriniň we kuwatlyklarynyň işlerine herekete getirilmegi ekologiýa hemde howanyň üýtgemegi bilen baglanyşykly häzirki döwrüň mühim meselelerini çözmekde ägir türlü ähmiýete eder. Şunda geljegiň ýalňyzy hatap edilen vodorody peýdalanmak üçin giň mümkinçilikler açylýar. Munyň özi onuň ýokary ulan şähertleri bilen şertlendirilenler, onuň ekologiýa häsiýetnamalary aýratyn möhümdir.
Hormat prezidentime de bular barada etmek bilen bitirip Türkmenistanyň geljekde de bu urda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny höwetlendirmek we giňeltmek boýunça ýigdiril tagallalary etjekdigini bellädi. Meclisin başına şeýlekem hormat prezidentimiz Türkmenistanyň Ermenistan Respublikasyndaky adatdan daşar we dogrulyk tiýarylçy Ayadowy şol bir wagtda ýurdumyzyň Livan Respublikasyndaky adatdan daşar we dogrulyk tiýarly elçisi wezipetine bellemek hakyndaky permany gol çekdi. Hormat prezidentimiz şeýlekem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçisiniň taslamalary boýunça toplumlaryň gepleşikleri geçirmek üçin Daşary işler ministriniň ornamasaryny Pakistan Islam Respublikasynyň Islamabad şäherine gulluk iş saparyna iýermek baradaky buýruga gol çekdi. Döwlet başçylygymyz resmi namalary Sanul Gomarkaly vice-premieri Daşary işler ministrini berdi. Hemde olary ýerine getirmek bilen baglanyşykly anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow döwlet başçylygynyň tawşygyna laýyklykda Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin maýy goýun maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamak boýunça alnyp bolan işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormat prezidentimiziň ýigdiril tagallasy we aladasy netijesinde ýurdumyzyň gurulşyk buğdagyny ösürmek ornuna ähli ýeru şertler üpçedilýär. Ýurdumyzda şäher gurulşyk syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Dünýäniň bütün tejribesini ulanmak arkaly durmuş medeni maksatly binalaryň we disgalaryň gurulşygyna ägir türlü maýy goýum serişleri görükdirilýär. Vice-premier döwlet başçylygynyň tawşygy boýunça ýurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk hemde mali we ykdysadyýet ministrlikleri, şeýlekem puwdaklaryň dolanyş idaralary, Aşgabat şäheriniň we wilayatlariň häkimlikleri bilen birlikde Türkmenistanyň 2020-nji ýyl üçin maýy goýum maksatnamasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlananyny barada hatabat berdi. Bu maksatnamanyň şäherlerine halkyň arkadaky zamana çygarylan geçýän ýylda halkary we sewtary ähmiýetli wajyp taslamalaryň şol sanyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň gurulşygy, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçi ulgamy çekmek işleri dowam eder. Şeýlekem şu ýylda Akyl vilayatynyň Tiýede Döwrawat merkeziniň gurulşygynyň birinji tapgyryny tamamlamak gözüňde tuturýar. Ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen ýaşaýyş saýlarynyň, taglyk öýleriniň we merkezleriniň, mektepleriň, çağlar baglarynyň, ulug ýollarynyň, suw, gaz we elektrik geçirçileriniň, aragatnaşyk ulgamynyň, şeýlekem suwara saraýjy deskalarynyň gurulşygyna ägir türlü meçherde maýy goýumlary gönükdirler. Hormat prezidentimize hatabat dinläp, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ähli mühim başlangyçlarynyň üstünlikleri besenmegine, aýratyn ähmiýeti bolan oýlanşykly maýy goýum syýasatynyň wajypdygyna ünsçekdi. Döwlet adam çynyrdan çygary baş ýürelge dinýän we durmuş ulgamyny nazarlaýan syýasatyň ileri türýän oglaryna laýyklykda maýy goýum serişleriniň uly meşguri durmuş ulgamynyň ösürmegine gönükdirilmeligini bellemek bilen hormat prezidentimiz şeýle diýdi. Hormat Mr. Ağlarları Pürçekow tarapyndan 2020-nji ýyl maýy maksatnamasy taýýarlandy. Eğerde bir maýy boýunça sorun ýok bolsa ýa-da goşlukda bolmasa onu Pürçekow bir Türkmenistan 2020-nji ýyl maýy maksatnamasy boýunça özüniň değişli resmi namany taýýarlar. Yani Mr. Kamyan'ın inniki meclisine tasdiklap hem değişli karara gol çeker. Pürçekow sizin yol gurulşyny doldurmak boýunça täze hökümet ýa-da ady baradaky teklifimiz ýerde şuň kundan orası onu gatyran laýyk gelmeýär. Esasy konstitusiýanyň laýyklykda biz ykdysadyýetimizi bazar gatnaşyklaryny laýyk gorýar. Döwletimizi ösürmek boýunça ähli uzak möhletleýin hem meňlemelerini hem bir ogry gönükdirler. Şoňra ony ýol gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi diýip altyndyryk onu hem ol maksada laýyk bolar diýip pikir edýär. Şeýle onuň düzgünlamasyna da hem bazar gatnaşyklaryň ähli kanalaryny beýan etmek. Bu urda taýýarlanan ähli rehmenamalaryny gaýtadan seredip onu hem Mr. Kamyan'ın inniki meclisine seretmek üçin hödürlerdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew dokma kärhanalarynyň öýünleriniň brend nişanlaryny döretmek boýunça alnyp bolan işler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň dokma tenagatynyň ýokary tehnologiýaly kärhanalarynyň işe girilýändigini, olarda çykarylýan ýokary hilli öýünleriň görnüşleriniň köpelýändigini belledi.
Akıl vilayetining Kaqı we Babadayhan etraplaryna gurulan döwrebap dokma toplamlaryna ýokary killi dürli görnüşli matalar dokulyp, olaryň kuwatlygy degişlikde 1.200.000 sany hemde 3.500.000 sany taýýar tikin önümlerini öndürmäge mümkinçilik berýär. Bir ekologi taýdan arasy önümler içerki we daşarky wagdarlarda uly istek bildirilip alınýar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň dokma toplamlaryna goza, wada, bedew, nusoy, gala, arwana, bürgüt, yeňiş, ak pamak, harit nişanlary bilen giňden tanalýan önümler öndürilýär. Şunun bilen baglanykda vice-premier ýurdumyzyň dokma tenagaty ministrligi tarapyndan Kaqy we Babadayhan dokma toplamlarynyň täze önümleriniň harit nişanlarynyň görnüşleriniň işlenip taýýarlanyny aýtdy we olary milli liderimizde höderledi. Soňra vice-premier ministrlikleriň we puduklyn durunuş idaralarynyň 2022-nji ýylda sergileri, ýarmarkalary, maslahatlary we festivallary geçirmäge kynna kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ýöňdebarjy tehnologiýalary ýurdumyzyň we dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagyň hatabyna dokma tenagatynyň çalt tepkinler bilen ösdürilmegi netijesinde ýurdumyzyň dokma önümleri diňe bir içerki wagdarlarda däl, eýsem daşary ýurtlarda da beýäsejgi okyplygyny ýokalanyanyny bellädi. Milli liderimiz dokma önümleriniň jeytun, meni atly täze harit nişanlaryny makullap, türkmen dizaynerleriniň içerki wagdaryň isteklerini öwrenmek we ilatyň mögsümliğin isteklerinden ugralmak bilen ýeňeşiklerin we beýleki haritlaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlamalyklaryny we öwrenişige girdmeliklerini bellädi. Hemde vice-premier bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra hatabatyň barşyna vice-premier giň halkary jemgyýetçiligini ýurdumyzyň dürli puduklaryna gadanýan üstünlikler bilen tanıştyrmak, daşary ýurtlar bilen ýödary beýiklikde gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek, ýurdumyzyň ykdysadyna maýy goýumlaryny, ýokary tehnologiýalary we innovasiýalar çekmek maksady bilen dürli tergileriň we maslahatlaryň gurulýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda ministrlikleriň we puduklyn durunuş idaralarynyň 2022-nji ýylda tergileri, ýarmarkalary, maslahatlary we festivallary geçirmäge kynnaky kararyň taslamasynyň taýýarlanyny habar berildi we ol döwlet başlarymyzyň garamagyna höderlenildi. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň ýakly puduklaryny düýpli öwretmeleriň amala aşyrylýanyny, giňerimli işleriň geçirilenligi we uly üstünlikleriň gadanlanyny bellädi. Milli liderimiz ýurdumyzda öndürilýän önümleri has işin ilerletmek üçin degişli mahabat işleriniň zerurdygyny aýdyp, 2022-nji ýylda meýilleşdirilen çärelerin ýaklytynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi we şonuň bilen baglykda ýödary beýiklikde gatnaşyklardan ugralmagy tapşyrdy. Hormat prezidentime de degişli resminama gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premieri berdi. Döwlet başlarymyza çäreleriň kerweriniň üren ähmiýetli many mazmuny bolmalydygyny, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän umum adamzat, insanperwerlik görellerine esaslanýan oňun siýasatyň mazmuny açyp görkezmelidigini bellemek bilen bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa dutarçy bagşy adamlaryň arasynda çaltana bagşy beýäsejigini aglan etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girilen dutar ýasamak senetçiligini, dutarda ta çalmak we bagşylyk sunuwatyny giňden wagt etmek, wekinli bagşy sadanlary ýüze çykarmak we olary höwetlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asratly bayragyny almak orunnaky beýäsejiginiň çäklerini dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda çaltana bagşy beýäsejigini geçirmek gözüňe tutulýar. Beýäsejigi 2022-nji ýylyň sentýabr aýyna jemlemek we ýeňjileri tiýleglemek teklip edilýär. Şunun bilen baglykda vice-premier degişli kararyň taslamasyny hormat prezidentimiň garamagyna höderledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, mehriban halkymyzyň ruhy medeniýetini düýpli öwrenmek we giňden wagt etmek boýunça geçirilýän işleriň ähmiýetini belledi. Şol medeniýet bolsa dünýä medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Halkymyz üçin saz durmuşyň manysydyr. Güzel ýaşaýyşy beýan etmegiň möhüm guralydyr. Halkymyz taryhyň dowamyna 72 saz gurallaryny döredipdirler. Häzirki döwürde dutaryň we gyjagyň asyrlaryň jümmüşine ulap gidýän owazyny, olaryň sazlaşygyny döreýän ajaýyp sazlary dinlemek ýakymlydyr. Bu saz gurallarynyň joşgunly owazlary adamlary biýik ýeňişlere ruhlandyrýar. Biz paýgasy pederlerimiziň ajaýyp sunuwat täplerini dowam etmeliyiz. Ösdürmeliyiz we gadymy saz gurallarymyzyň köpeýüşgünli görnüşini dikeldip, geljek nesillerimize ýetirmeliyiz. Şeýlekem garaşsyzlyk ýyllar milli saz gurallaryny taýýarlamak hünäri täzeden döräp, ol wekinli ustatlaryň ihlasyndan döwrebap derejede dikeldirýär. Olaryň dürüjlük beýäsejiklerine gatnaşmagy häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi.
Döwlet başlarymyz geçirilýän bäsleşikleriň ugurlaryny we gerimini giňeltmek, oňa ýaşlary has işçiň çekmek babatda degişli tawşyklar berdi. Çünki dörözlük bäsleşikleri täze wekinleri ýüze çykarmaga, halipaçylyk ýoluny ösdürmäge, ýaş ýerine getirjilerin dörözlük gözleglerini höwetlendirmäge, olary halkymyzyň ruhy mirasyna, baý saz medeniýetine çekmegi üpçün etmek babatda zerur mümkinçilikler edýär. Milli liderimiz bu işin maksady laýyk we ýygyderlik hädeti iyi bolmagyny üpçün etmegiň hemde dünýä jemgyýetçiligini türkmen halkynyň atalarym jümmüşinden göz başalýan medeniýeti bilen tanıştyrmak üçin ähli mümkinçiliklerden giňden peýdalanmagyň wajypdygyny aýdyp, bu babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz çartana bagşy bäsleşigini eglan etmek hakyndaky karary gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hem de onun mailnamasyny taýýarlamak we ýokary guramaçyk derejesine geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýew gözöçüge diýen gondlaryna alınıp balyan işleriň ýagdaýy, hyzgutanyna almyň dürli gurlar boýunça ýaş alymlar taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler barada gatabat berdi. Ma'lum bolşýaly, alym bulgamny ösdürmek, almy we intellektual kuwaty puhturandyrmak, alymyň dürli gurlar boýunça alymlary we ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak meselelerine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasynda Türkmenistanyň 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanlyk ykdysady ösdürmek konsepsiýasynda hemde saglyk döwlet maksatnamasynda ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli durumça geçirmek, şeýlekem alym gowamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, sanly ykdysadyny dolandyrmak, innowasion tehnologiýalardan baş çykarýan hünärmenler taýýarlamak, ýaş alymlaryň täze nesilini kemale getirmek maksady bilen ýurdumyzyň degişli ministrlikleri we puwdoklyň dolanyş idaralary bilen birlikde maksatnamalaryň işler geçirilýär. Hormat prezidentime de gatabat dinläp, ösüşüň esaty guraly hökümine alym bilim gowamynyň okunly ösüşüne möhüm ähmiýet berilýänini bellädi. Döwlet başlarymyz ägir türlü dürejlik zekini bolan ýaş alymlaryň taýýarlanmagyna toplumlaryň esasy çemeleşmegiň wajypdygyny çekip, alym işleri höwetlendirmek, häzirki zamanyň has möhüm ugurlaryna, aýratynda döwletimiziň öňe sürýän halkara başlangyçlaryna beýanly tapýan lukmançylyk diplomatiýasy boýunça alym we teňki puwdoklaryna wajyp ähmiýetli düýplik hemde alma amaly barlylary geçirmek üçin zerur şertleri döretmek babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow gözöçüge diýen gowamnaky işleriň ýagdaýy, şeýlekem içeri işler idaralarynyň ýylaty pasportlaşdyrmak hemde hata bolmak boýunça geçirýän işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň degişli kararynyň düzgünlerini ýerine getirmek maksady bilen ýygyderli işler alınıp barylýar. Hyzgutanyna bir ulgamy sanlylaşdyrmak, ýöňde bar tejribeni ornaşdyrmak hemde häzirki zaman tehnologiýalaryny peýdalanmak boýunça netijeli çäreler geçirilýär. Bu meselede gadyraşdyrjy hukuknamalarynyň seljerilmegine hemde olary kämilleşdirmek boýunça teklipleriň taýýarlanmagyna aýratyn ünserilýär. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, awtomatlaşdyrmagyň ýürüte maksatnamalaryň teň serişlerini işin ulanmak esatyna pasportlary resmileşdirmek we bermek işlerini guramagyň netijeli ulgamny döretmek hemde ýylaty hata bolmagyň merkezleşdirilen sany ulgamny herekete girdirmek boýunça amala aşylýan işleriň ähmiýetini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bu ýurda dünýä tejribesini içgin öwrenmegiň hemde degişli resmi namalary döwrüň talaplaryna we umumy ikrar edilen halkara hukuk kadralaryna laýyk getirmegiň zerurdygyny aýtdy. 16 ýaşa ýeten raýatlara pasportlary gowşurmak dawarly ýagdaýda geçirilmeliler. Hormatly prezidentimiz bu işleriň türkmen döwletiniň biniýatlarynyň hasy berkidilmegine, ýaşlara raýatlaryň hukuklary we adatlyklary babatynda ýurdumyzyň kanunçylygynyň esaty kadralarynyň düşündirilmegine gönükdirilmeligini hemde hukuk goraýşy işleriniň netijeliginiň ýokallandyrylmagyna ýardam bermelidigini belläp, vice-premieri Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýa Agentliginiň baş direktory Şakyýew döwlet başlarymyň tawşygyna laýyklykda Balkan vilayatyna guran iş saparynyň jemleri barada hatabat berdi. İş saparyň başyna Serhet ýaka demir ýol menziline hemde onuň çäklerindäki degişli gurluklarda bolanlygy we Serhet geçirgesinden wagtly-wagtyna wagonlary kabul etmek hemde uğratmak boýunça işleriň ýagdaýy bilen tanışlanygy barada hatabat berildi. Demirgazyk Günorta halkara demir ýol geçirgesinde ulanýan teplowollaryň sany we hemde olary netijeli olmak boýunça guramaçylyk ýagdaýlary öwrenildi. Şunun bilen baglykda Bereket Serhet ýaka we Bereket Akýaýla demir ýol aralyklaryna işleýän teplowollaryň sany artdyryldy.
hem de terket ýaka demir ýol menziline teplavozlara we wagonlara ýeňil abatlaş işlerini geçirýän, hyzmatlary ýerine getirýän deponuň işi ýola goýuldy. Mundan başga wagonlar kabul edilenine we tapşyrylaryna degişli gulluklar tarapyndan ýerine getirilen işleriň wagtyny azaltmak üçin olaryň ählidiniň işini ýola goýmak hem-de halkara tejribelerinden ugralap gödöwçilik geçiriş ýerlerine işleri çaltlandyrmak meselelerini garaldy. Şeýlekem bereket demir ýol menziliniň wagonlary paýlaýjy parkynyň işi bilen tanşyldy. Bu stansiýanyň goşmaça işi özüni çekmegiň mümkinçilikleri öğrenildi. Onun geçici koyunu ýoklandyrmak maksady bilen kömekçi demir ýollaryň gurulşynyň taslamalaryny gyýyky möhletlerde taýýarlamak teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Ýewropanyň ýakyn we orta günnägörüň merkezi, günorta we günorta günnägör Aziýanyň bazarlaryna çykalgylar açýan Demirgazyk günorta we günnägör günmatar halkara ulug isaşy geçirgelerini döretmek meselelerini mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Türkmenistanyň amatly çäk mümkinçiliklerini nazara alyp, bu ýogur boýunça gadymy döwürlerde mühim sewda ýollarynyň geçenligini we onuň dünýä aragatnaşyk ýeňişliginiň mühim bölegi bolanlygyny bellemek gerek. Täze taryhy ýamda onuň iqlimisi ulug geçirge hökümindäki ähmiýeti has artdy. Soňky ýyllarda demir ýollarynyň urugy ýeňildildi. Mundan başga da halkara ulug gatnawlar esirli. Munyň özi ýurdumyzyň içerki sebäpleriniň sazlaşyk ösüşine kuwatly itergi berdi. Milli liderimiz ulug gomyndaky öýdara gatnaşyklaryň Türkmenistanyň dünýä birleşiginiň giň gollawyna eýe bolan oňyn başlangyçlarynyň ösürilmegine gönükdirlendigini aýtdy. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy boýunça ulug gomyny kararnamalaryň 4-sini kabul etmegi munyň aýdyň beýanydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Durnukly ösüşiň möhüm gural höküminde ulug gomynyň wajyp orny eýleýändigini nazarlanygda onuň täze bazarlara we öňümçük sewda alganlaryna giň ýol açýanyny bellälikdir. Türkmenistan häzirki pandemiýa döwründe uluglaryň ähli görnüşleriniň arasyndaky gatnaşyklaryň berkitilmegi baradaky halkara başlangyjy öňe sürtip milli liderimiz bellädi. Hormatly prezidentimiz bu barada gurung dowam edip, özüniň çäk taýdan amatly ýerleşik ýagdaýyny netijeli peýdalanyp, Türkmenistanyň Ýewropa we Aziýa geňişliginde ýeri ulug logistika merkezine öwürleýänini aýtdy. 2021-nji ýylda biziň ýurdumyzdan çäginden geçirilen üssaşy ýükleriň 3,5 esse artanlygy munyň nowatdaky beýanydyr. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýurdumyzda demir ýollar düzüminiň toplumlaryň ösürilmegine we puwdogyň döwre barplaşdyrmagyna mühim ähmiýet berilýänini belläp, onuň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygyna we işleriň ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeligine ünsçekdi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz üssaşyk ýük gatnaşyklarynyň büyükdensiz işini üpsün etmegiň zerurdygy barada aýdyp, bu wagtda agentligiň ýol başlygyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýa agentliginiň baş direktori hatabatyny dowam edip, awtobus ugurlarynyň açylmagynyň, üýtgedilmeginiň, ýapylmagynyň tertibini tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasy barada aýtdy. Bu resminama halkymyzyň awtolog hyzmatlaryna bolan isleglerini kanagatlandyrmak, ýol hereketiniň howpsuzlygynyň talaplaryny üpsün etmek maksady bilen awtomobil ulugy hakynda Türkmenistanyň kanunynyň gelip çykýan wezipeler nazara alynıp işlenip taýýarlandy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, awtomobil uluglarynyň işine ýygyderli gödäwçiligiň üpsün edilmegine, puwdogyň maddi enzamlaryň binýadynyň puwtrandyrylmagyna, jemgyçlik uluglaryna ýolagçylyk edilýän hyzmatlaryň derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen anyk işleriň amala aşyrylmalygyny bellädi. Döwlet başlarymyz da degişli resminama gol çekip, ony Sanul Gomarkaly agentligiň ýol başlygyny berdi we resminamadan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis şemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bir näçe soraglary teretdik, puwdoklar hem ösürmäge gönükdiren resminamary kabul etdik. Şonuň bilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirip gutorýar. Men esasy her ýeňe berk jan salany, maşala wadançylygyny hem berkarar watamyň bundan beýlekde gülläp ýasma orunda alyp barýşyňyz, ol üstünlikleri alyp edýär. Sag bolun. Ýene bolsa Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Aýazow hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň Ermenistan Respublikasynyň Yerevan şäheri adatda naşr we dowluk ýaly ilçisi Muhammetgelli Nurberdiýewiç Aýazow şol bir wagtda Türkmenistanyň Livan Respublikasynyň adatda naşr we dowluk ýaly ilçisi wezipesini bellemeli.
Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Türkmenistan'ın Neft-Gaz Senatını ösürmün 2030 yılı için döwürçün maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň gaz pudugynyň öňünde goýulan wezipler durmuşa geçirmek, hemde Türkmen TV gazynyň çykarylyşyny we daşary ýurtlara iýerleýän möçberlerini artdyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmengan döwlet konserniniň enjamlar we serişçiler bilen üpçün etmek hemde elin hyzmatlary ýerine ýetirmek barada şertnamalar baglaşmak hakynda Türkmenistan prezidentinin 2017 ýylyň 31 dekabryny çykaran 527 kararyna laýyklykda Xitay Halk Respublikasynyň CNPC Chuanxing Drilling Engineering Company Limited kompaniýasy bilen baglaşylan degişli şertnamalaryna, olaryň bahalaryny maliýeleşdirmek barada goşmaçy ulalaşyklar baglaşmagy ýar berildi. Türkmenistan prezidentinin ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny bellenen wezipler üstünlükle amala aşyrmak, şeýle-de ösümlükler goramak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ösümlükleri ziýankeşlerden, kesellerden hemde haşalotlardan goramak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň ösümlükler goramyň 2022-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy hemde şu maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň meýilnamasy tasdiklandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda amala aşyrylýan durmuş ykdysady özgertmeler bilen dünýä jemgyýetçiligini tanışdyrmak, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen köp ugurly gatnaşyklar hasam ösürmek, ilimiň gazananlaryny, innowasion tilsimatlary önümçiligi giňden ornaşdyrmak we ykdysady pudoklary maýy goýumlaryny çekmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ministrlikler we pudoklaryň dolanýyş edarlar tarapyndan 2022 ýylda geçiriljek sergileriň, ýarmarkalaryň, massawatlaryň we festiwallaryň sany we hemde olary geçirmek boýunça guramaçylyk toporunyň düzümi tasdiklandy. Ministrlikleri we pudoklaryň dolanýyş edarlaryna sergileriň, ýarmarkalaryň, massawatlaryň we festiwallaryň ýokary derejede we guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli mirasymyzy öwrenmek hemde wagt etmek, dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşylyk synawatynyň, UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdirilmek münasibetli Türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny dutarda ýerine ýetiriljek we bagşylyk synawatyny geljeki nesillere ýetirmek we dünýä ýaymak, şeýle-de zekinli bagşy sazanlary ýüze çykarmak we howetlendirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn atyratly bayragyny almak ugrundaky bätişiň çäklerini dutarçy bagşy sazanlaryň arasynda çalsana bagşy bätişi yglandyrly we onu 2022 ýylyň sentyabr aýynda jemlemek bellenli. Medeniyet Ministrligine bätişiň ýokary derejede geçirmegini üpçün etmek tapşyryldy. Bätişiň ýeňijilerini Türkmenistan prezidentiniň altyn zynjyry bilen sylamak bellenli. Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmek 2020-2025 ýyllar üçin maksatnamasynda we Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmek 2021-2025 ýyllar üçin maksatnamasynda bellenen wezipler üstünlükli amala aşyrmak şeýle-de ýokary derejeli hünärmenler bilen üpçün edilen döwrwap tehnologiýalaryň esasyny işleýän we eksporta gönükdirilen Türkmenistanyň wadorod energetikasy pudogyny döretmek bilen magly giň strategik maksatlaryň we şäherleriň toplumynyň amala aşyrmagyny üpçün etmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň wadorod energiýa sabatda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça 2022-2023 ýyllar üçin ýol kartasy tasdiklandy. Ministrlikleri we pudoklaryň dolanýyş edarlaryna ýol kartasyny bellenlen şäherleriň amala aşyrmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýolagçylaryň umum peýdalanýan awtobuslaryň hyzmatlaryna bolan isleglerini kanagatlandyrmak, awtobus ugurlarynyň açylmagynyň, üýtgedilmeginiň we ýapylmagynyň tertibini talabalaýyk düzgünleşdirmek maksady bilen şeýle-de awtomobil ulugy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda awtobus ugurlarynyň açylmagynyň, üýtgedilmeginiň, ýapylmagynyň tertibi tasdiklandy.
Türkmenistan prezidenti buyruğu gol çekti. Resmi amal ayklıkta. Daşary işler ministrinin ornatary Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsinin ve Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirsinin tatlamalarını amalı taýdan durmuşy geçirmek maksadı bilen Pakistan İslam Respublikasynyň degişli ýolbaşçy we teknik hünärmenler derejesinde tatlamalar boýunça toplumlaryň gepleşikleri geçirmek üçin 2022-nji ýylyň 30-njy ýanwary 4-nji fevral aralygyny Pakistan İslam Respublikasynyň Islamabad şäherinde gulluk iş saparyna bolar. Türkmen topragy dünýä ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagatly halkara ylmy amaly maslahat ödüşini tamamlady. Bu forum bilen urduş guralan sergi milli mirasymyza öz borçly siýahaty urildi. Sewda Senat Idarasynyň sergiler zalyna amaly haşam sunugatynyň sergisi ýaýwanlanyrly. Paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň sewitleriniň etnografik ekspozisiýalary dörli dörejilik mektepleriň çeperçilik uğurny aýdyňlygy bilen görkezdi. Döwlet başçylygymyzyň kitaplaryna sergide aýratyn orun berli. Her kuwata Türkmenistan tarapyndan UNESCO-da bedewleri seýislemek sunugatyny hemde alawa itlerini köpeltmegiň milli däplerini adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyna girmek barada teklip öňe Belenşýaly edermen alaway watanymyzyň duýup özgörtmeler hemde ösüş ýolunyň beren sebeplerine yetmekde dörejilik kuwatynyň jany keşine urly. Hormatlar hadamyzyň taýsy tagalasy netijesinde asarlaryň jümmüşine uzayan milli içinatlyk däplerimiz häzirki günde şöhratlanyp täze ösüşe eýe boldy. Türkmen alawaý asarlaryň jümmüşinden göz baş alýan ahalteke bedewi haliýaly milli gymmatlyklary bilen bir hatarda durýar. Olar türkmenleriň sağlaşyk, gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklary baradaky düşünjelerini hemde garaýşlaryny beýan edýän çoň manyly keşplere urulyp, halk medeniyetiniň mühim bölegini emele getirýär. Milli bayramyň döredilmegi içinatlyk sunugatynyň ösdürilmegine, tohumçylyk işleriniň gowlandyrylmagyna, bu gurdaky hünärmenleriň täze nesliniň kemale getirilmegine gönükdirilendir. Milli liderimiziň beýleşi alaway biziň milli buýsanjymyz, alaway biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygy, onu gorap taklamak ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek biziň borjumyzdyr. Sergi dawaratnyjylarda ýakynmy täsirler galyryp, olaryň ruhy dünýäsini baýlaşdyrdy hemde şöhratly bederlerimiziň döreden milli gymmatlyklaryna bolan buýsanjyny artdyrdy. Alimy amal maslahatyň jemleýiji günüň umumy mejlisi milli içinatlygyň tejribesini ösdürmek hemde wagt etmek, türkmen alawaýyny terbiýelemek hemde köpeltmegiň aýratynlyklary, alawaýyň gadymlygyny suwd edýän arheologik tapynlar, haly hemde haly önümleriniň nagaşlary hemde göýleri ýaly meselelere başlandy. Şahsiýetlerin belleşleri ýaly şeýle halkara çäýler içinatlyk ulgamyna hünärmenler jemlemek bilen şäklenmän. Eýse medeni insanperwer ulgamda ýurtlaryň hemde halkaryň arasyna gatnaşyklary özara baýlaşdyrmagy hemde giňeltmäge ýardam berýär. Maslahatda milli taryhy medeni mirasymyzy gorap saklamaň hemde dünýäde wagt etmeň, hormatly prezidentimiziň ýygy durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birdigi beýlenildi. Türkmen alawaýlarynyň seçkiçiligini ösdürmek hemde köpeltmek bu wagtda anyp bolýan giň gerimli işleriň möhüm ugury boldy. Türkmen topragy dünýä ýaň salan medeni gymmatlyklaryň ojagatly halkara almy amaly maslahatyň hemde serginiň ahyryna oň atnaşanlara ýürüti diplomlar hemde şahadatnamalar goşurly. Halkara almy amaly maslahatyň hemde serginiň ahyryna atnaşanlar hormatlar hadamynyň adyna ýüzlenme kabul edip, şäheriniň ýokary guramaşylygy hemde oňa atnaşmaga döreden ähli mümkinçilikler üçin hormatlar hadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Hormatly anlarny wasa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 28-nji ýanwarda saat 20-den 29-njy ýanwarda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bol gün ortagyň nogurdan tiýle sekundda 7-12 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesini 2 gradus sowukdan 3 gradus şelmaýyl gündüzine bolsa 6-11 gradus, kenarak taraplaryna 3-8 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bol gün ortagyň nogurdan tiýle sekundda 7-12 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesini 2 gradus sowukdan 3 gradus şelmaýyl gündüzine 3-8 gradus. Gün ortagyň nogurdan taraplaryna bolsa 12 gradus şelmaýl bolar.
Mar vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup günorta gün nordan tilde sekundy 6-10 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine nordan 5 gradus şeýle mayl, gündüzüne 7-12 gradus mayl bolar. Leva vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup gündüzden tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle mayl, gündüzüne 4-9 gradus. Günorta taraplarına olsa 12 gradus şeýle mayl bolar. Daşowdy vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup ýollar sürüşip bolmagy mümkin. Gündüzden tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus şeýle mayl bolar. Paýtatymyň Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup günorta gün nordan tilde sekundy 9-11 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gejesine 0-2 gradus şeýle mayl, gündüzüne 8-10 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 29-na magnetik hadisasynyň gowşak täsiri bolmagyny araşdyrýar. Edi watandaşlar, gaş basynyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykly giyinmegi, şeýledeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 3 götürüp artmagy, howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetiripläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakla maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler. Bulary berja etmek, ýylyň islenik basyna öz saglamagy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletimiň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda teşebbüs edýär. Ýakly teşebbüs özünni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň,